Göt veren hoş geldiň, sapa geldiň. Ejeň sikermi? Şöyle bir gapa geldiň. Beni kendime kırdırma. Gel aklımı bulan. Götüňe sikseň de Hasaret üstüne çökmüş. Ayıpma arslançyk şu ejeňskeyniň kelle haçan özeljek belli däl gardaşym. Ejeňskeyniň tygadyny Bekler bar durur boş sonunda. Sonunda kavuşmak varsa. Ejesi yitiren olaymagamın doğru zilyon Aşk ehli ya samoğun doğru musun doğru ya maysa diyin o sen mi doğru skeyin sin yasan vakitleri yıkılmayı icabında ne dakitim zayıflık sanma umuduma aldanma diz üstünde durduğumuz içindir sebebim olmaya kaldırma nezaketim zayıflık sanma umuduma aldanma diz üstünde durduğumuz içindir sebebim olmaya kaldırma Şuna bratok yani ejeňskeyniň bal berse İkisini boş vermeden koyup durayım ya ejeňskeyin çok koydan tapıp geldim bunu beni kendime küstürme gel aklımı süründürme aletim hazinemdir el aleme güldürme gel aşkı heba etme. Ananı sikeyim diye. Turan Biyaz. Doğru aydıptır. Ejeň siktirip gördün mü? Ejeňi sikip gördü. Turan Biyaz, ejeň siktirip gördün mü? Ejeň ağzına sikip gördü. Ejeň götüne sikip gördü. Men jogap berjä solam ya. Ben korktan bir Satçıyan ejeňski. Deme görenler nejeň. Turan, Sağ diýsinler. dinle kirliyim. Ejeňskärni robotdan bolan. Osurlan jorap. Burçuna fiilen padez. Sorawan bana. Sen ne laçınma medwan Ayırman bollamy, bratişka akıllı ol. Bratişka Natonberg Şatlandım. Bratişka Natonberg huy sasyot bratişka. Bratişka mon tam navyski diye. Ama ejeňsken wara knopkada ýazan ol ýaňyz dogansken meni mezgilen ýönemen diýem okko. Men ekranda diýem. Diýeňiz ekranyň arkasynda diýeňiz. Bar diýen ýeriňizde bar, ýani ejeňsken siz ýoga. Göt diýbany gaçyp gitdiňe çort. Näme üçin ýok? Sen Hadım köýde gelmediň öýdem, men ejeňske bardym Hadım köýe. Göt. Erkek bolma, erkek bolup ýaşama. Oy ejeňski. Erkek bolup ýaşaň diňe. Muňa seret özüne erkegem diýen ro ejeňskeyň fiýdi içip böreni. Bazyňskeyň alkasy. Siz diýensiňiz. Siz diýensiňiz. Ve panem için bize söylüyor. Men 7 ay garaştım sizele. 7 ay. Marruh diýdiňiz, diýdiňiz, bey diýdiňiz. Iň sonunda näl götüňize sikdim. Men marruh. Näme üçin şatlantlara şatlant diýsem gaharlar gelýär. Şoňa düşünemek men. Şatlantlara şatlant diýsek näme üçin gaharlar gelýär? Yokla men mikrofonu malaýyn şatlantik görkezden näme bar abi şimdi. Bolma. Ejeňskerler alma ejeňskerler gelip. Ejeň götüne fiýerler adam. Aýsy mikrofon alaýyn. Be Näger lan sekin tutup dursun maýda oňski.
Şatlandlar şu atcan etmeli vakti değil. Şu atcan ettiğine de çişen olursunuz, zadeden olursunuz, eyden olursunuz, beyden olursunuz olun yani. Şatlandı. Yeni mi size düşündürüp bilem yok ya. Siz düşünün olup ya ben düşündürüp bilem yok. Şatlandlar. Men sizden korkamam. Hiç sana korkan adam da. Din Allah'dan yoktu. Bilen mi? Onu ayıp berzek Onun nesip için boldy. Garystan. Gidileni versen paka. men size bir gat. Ne söz gutordu. Op söz gutordu. Şatlandlar size söz gutordu. Gerçekten söz Men gutordu. Marvel aýatynyň özüm ejeňiz keyin sen ýaly bar, sapakly oglunyň ejeňiz keyin sen garas bir dolan tek sapagaly. Sen läle bar, läle daryň ýanyna bararsyň. Götüňe sikersen tutup. Pitak kitçigarslan ejeňiz bar sen sikjek golutyr bar sen tek Makonya diye bana nomer bersene diye. Zat sizin Şatland'dan YouTube'a çıkartır. Karoçum men nomeram YouTube'da bar. Gerek bolsa öz Şatland'dan men nomeram ber. İson adresini verdi bana. Ona ne dedim ben. Yani Makon mesela ne ismi var ulaşma menle. Ya odan kuşaltana. Götümde tırsık kalmadı menle ulaşsan lan. Götümde tırsıksız çıplak. Kıştan geçen son ulaşıversin kıştan geç. Kıştan geçen son ulaşıversin menle ne. Sen tırsıksız kalsan başın çararsın üstüne gamış, mamış, yaprak, maprak bilen ulaşırsın yani şu an. Hava soğuk. Makonya. Şatlandım. Şimdi Şatlandlar olup marlı olup bezyanıl. Marda sen näme etjek, eyle de bir zat etjek, onyalyk erkek yok diýen. Şatlandlar diňe siz ýazýaňyz. Şatlandlar men size bir aýdymmy? Lişni ýedar kaňyza. Ýedar kaňyz bar, ýedar kaňyza. Lişni men aýtdym, ýedar kaňyza siki. Jogap berýän men o sözde. Siz ýalyk ginidalara. Şatland diýen bolýar maňa terede ejeň zaýalaýyn seni. Boşlanam. Boşlana zaýajeňiz keyin marlymy ýa Şatland mı aýdyp berýän. Karoçum, Makonya, men Enes Recepowy ya meselem özüňize bir zatlar dik bilýänsiňiz ha. Yok siz hiç dik bilmezsiniz, sebäpdiňizde sizde hiç ýok ha. Biz klan diýip bilýänizmi? Dik bilmezsiniz. Şatlandda men sizi elmydam zaýlap gezerim. Näme üçin zaýlar? Sebäpdiňizde maňa diýen gepdiňiz üçin zaýlap gezerim. Sizde onyalyk zatlar ýok. Bugün havalimanına gittim, eşi vepada mı diye, iki sanak Şatland, o vepada diye. Gürleşip bilmez mi? Gürleşmeli mi onun diye, aeroportta. Benim diyem ki, neyme diyen öyle dik, beni anlar, ne vardı mı? Ağam desen bile ne surada şıp olmaz mı diye. Benim ayettim, yok şıp olmaz dedim. Vepan gokuz suratı düşürdük, zat diyersiniz dedim. Ben iki sana Şatland berdi, ben bahadır bilmedim de anne bilem, ok bölünüyordu. Havalimanına gittim, dostum zaten malmana gittim ama bugün. Öyle diye iki sana, vepa demey bu diye. Sen götüme sikdireyin mi? Yiyecek neyle kollayı dedim ben. Sen götüme sikdireyin mi? Gayret et bulmayın beni çağırdım olur iki sana, para küçükler. Kız canım hoş geldin. Götüme sikdireyin mi diyensin sen ağır. İme olur çağırdım gelsene ve dedim. Men şu vepa dedim. O ne? Sizin Şatland dedim. O bir şatır diye özür etti. O men şatır diye. Ejeňiz keyin onu kim aýdan gowulýan? Ejeňiz keyin ýalamasy.
Bajyňyz keň kirlisi. O ne problemaňyz am disem ýok suraty çykyp bolmam sen bilen ne? Ejiniz keň. O çiýişen olup bar. Maňa näme Şatırlar diýip ne ýalbardym? çiýişen bilemem. Göt Çişme. maňa näme diýip ýalbardyň? Götme sikme erkek Hiç bolýar. sasan çiýişmeň. Çiýişe ýagdaýyňyz ýok siziň. Aşakdan galdyrýan ýagdaýyňyz ýok. Siz ýokardan aşak gaýtjak bolýaňyz. Biz ýok aşakdan ýokary gitýär. Şatlandlar diňlen. Näme üçin ýokardan aşak gaýtjaňyzy siz bilemizok. Biz aşakdan ýokary gitjek bolýar bolyn. Düşünüňiz, paraşutyňyz adyňyz barmy siziň? Wara şatlandlar. Barmy paraşut, paraşut? Ýok paraşut zada ýokdur. Takta samolyot tutjaňsyňyz wara. Takta samolyotdan käme uçmaň wara garynjy ýer, sary garynjy başy atlaý bilýärmi? Sary garynjy ýer wara, ganaty gyrlyr gidersiňiz wara. Paraşutyňyz hem ýowaşsyzmy? Ejet ölün. Ejet çüýren. Ejeň sikeýin kelles çüýren. Bajyň sikeýin. Nuyuna kuyular ya. Geçen ejeň sikeýin gatyň. Sikeýini şatlandlar wara. Yedarkasyn, niçin? Yedarkanyzy şatlandy. Yedar ne Marokko sana Şatland bolup ýokma, sen maňa söýüp bilmeýän. Maruf Şahul Jahan Merewdaýhan birleşigi, Garawumdaýhan birleşigi. Garasyn birinde. Öňkü ýalbararsyň maňa. Marokko kim ma bolsa? Ýürüji urudyňany? Olaram ödün ýaly. Maruf Şahul Jahan. Merdaniýa, Kyrgyzstanyýa. Bezzet diýe, lezzet diýe, seksmenniýa. Götmenniýa, galyboy diýany biri. Merdan galyboy diýe. Serik galyboy diýe. Döneň sizele döneň wara. Galyboy wany. Döneň. Gawno bilen. Dogry aýdýan gawno bratan. Rahmanow. Respekt sizele. Ýöne Şatlandlar gakaryňyz gelmesin, zatlara gakaryňyz gelmesin, biz marly. Bolan biz marly, gakaryňyz gelmesin. Näme üçin gakaryňyz gelýär siziň wara? Köpçüliň adyna gurulma ejenskiň. Liçin mikrofon mat gıyır korkada var. Özüme dayanın o, çok seni. Güt huyp Yani yok. gıyırmayın var. Bizim adımızdan gurulma ejenskiň zaýasy. Ejen Şatlandlar sikip böräsen o, sike gurulayanma küntüden bolan. Ejen sike yüzüňi alma da gurularlygy. Güt ýybany. Gütüňi siktirip aýlanyp dursaň türkler. Gütüne siktirip gün görýär o adam. Mare. Ahal. Balkan. Taşawuz. Ýöne şatyrlar. Gara göz boy. Ala göz boy. Gara göz boy. Olam ýöne özleklen aýdym molin ýöne. Olanı ulanan ne alo? Gara göz boy. Olara sokmaly däl bar bak. Şi olara goýmaly. Şatlandlar siz kimdiňden bileňizmi? Maral künt maralyňyz bara. Maral balşyňyz bara. Gara göz boy